her bir ýurdun göze iýilip duran aýratynlyklar bolýar. Kenýanyň hem bir aýratynlygy onuň mawy asmany elmydama ak bulutly. Bulut günüň öňüne geçdigi derrew salkynlyk duýýarsyň. Bulut aýrylsa bolýan, gün öz şöklesi bile seniň bedeniň içine aralaşma bile. Ondan isleseň islemeseň kölegi özläp başlaýar. Ýöne meniň häzirki söhbetim günüň şöklesi hakynda dälle, eýsem şol ak bulutlar barada. Olary synlap doýmak asla mümkin näl. Synlaman durmak hem aňsat başartmaýar. Olaryň owadanlygy, asmana görüp berişleri, göçüp gonuşlary seniň kalbyňy heýjana salýar. Serine bolsa aýdynlyk getirýär. Ana, günleriň ýerine de bu gözelligi ýaýmak isläp, bulutlaryň özlerine laýyk bolar ýaly aşagdaky gazaly ýazmak üçin elime kalam aldym. Synlap sizi doýmaýan, argynlygy duýmaýan, bolşuň aýdýan, öwmeýän ak bulutlar, ak bulutlar, maýyl edýäňiz meni, pek bulutlar, kaýyl edýäňiz meni. Gök asmanyň öýdümi? Asman sizi söýdümi? Işk odyna köýdümi? Pek bulutlar. Baksan size oýlanýan, oý pikirden aýnalýan, bile arşda aýlanýan ah bulutlar. Göçün, yine de gelin, äleme bize berin, yere koluňuzy gerin, ah bulutlar. Ak bulutlar, maýyl edýäňiz meni, pek bulutlar, kaýyl edýäňiz meni. Bu kıssaly goşgy meniň Watan diyar mekan adly kitabımdan alındy. Köp sag bolun.